Salam eziz watandaşlar. Watandaşlar bugün Türkmenistanyň Halkyň Sesi YouTube kanalynda Azat Isakow watandaşymyz üçin petisiýa paýlaşyldy. Şuny her kim güçi ýeteniçe paýlaşyp, tanyş bilişlerine paýlaşyp, tizräk paýlaşyp bilsek şu watandaşymyz üçin goldaw boljak. O petisiýa özüňiziň adyňyzy, familiýaňyzy ýazmak hökman däl. Takma familiýa koýup, at koýup hem paýlaşyp bilýäňiz. Azat Isakow kim? Azat Isakow siziň ýaly, meniň ýaly bir sada watandaşymyz, çagalaryny bakmak üçin watanyny taşlap, maşgalasyny taşlap ýurt daşyna çykan bir watandaş. Onuň hiç bir günasy ýok, hiç bir suçy ýok. O hiç bir suç işlemedi, kanuny bozmady. Onuň Türkmenistana al gidip türmä atmaga hiç kimiň haky ýok. Her kimem görýärdi ony ýutublarda, ýutub kanaly bardy onuň. Hiç bir kanuny bozan bir iş eden ýok o. Sadece özüniň hakyny sorady. Onuň üçin hiç bir näme etme hakyňyz ýok. Ony haramzadalar Azat Isakowy satan haramzadalara ýüzlenýär. Öz watandaşyňyzy satyp çagalaryňyza çörek ýedirýän bolsaňyz haram zykgym bolsun. Bizleriň hakymyz haram bolsun size. Onuň ýerine bir bir metr ýüp alyp asylyp ölseňiz daha namusly bolar. Soňam watandaşlar şu ýurduň içinde bar bolan ýagny Türkmenistanyň ýagny prezidentiniň maşgalasyndan tutun da ýokary işler wezipeler bar ondan pesler pesleri bar ondan ýagny şu wezipede bolanlaryň hemmesine uje bular ýurt daşynda obespeçenny olara watan gerek ýok çagalary ýurt daşynda okaýa maşgalasy öýi eşi hemme zat uje bular işleri ýurt daşynda kurulan hemme zat obespeçenny bulara watan gerek däl bular sadece hazir Türkmenistanyň kalan baýlygyny şümürmek üçin ýagny soňuna çenli kop näme etmek üçin satmak üçin Türkmenistanyň içinde bolup oturanlar. En sonunda Türkmenistan topraklarynam satyp kaçjak bolup oturanlar. Şonuň üçin watandaşlar gözüňizi açyň, bir-birimize watandaşlarymyza goldaw bolaly, destek bolaly. Bulara watan gerek ýok. Bu 2 ýyl mundan öň mesela Halmyrat aga YouTube'a çykyp gepläp başlap halkyň gözi açylyp başlady. Şundan soň bularam her ýerden ýurtuň daşyndaky haramzadalara ýüzlenýän men. Özüni oppozisioner diýip bir žurnalist sumaklar bar, şulara ýüzlenýän. Siz 30 ýyl mundan öň nerdetiňiz? Halmyrat aga çykyp, 2 ýyl mundan öň çykyp, halkyň gözüni açyp, halk gözüni aýaga kalkyp başlaýan soň, siz bir ýerden ýedowitý zamarok ýaly her ýerden çykyp başladyňyz. Muny halk, siz meni, meniň çagalarymy Azat Isakow, Azat Isakowyň çagalaryny, başga bir sada halky düşünen bolsaňyz, mundan öň nerdetiňiz? Men size ine soragym. 30 ýyldan bäri halk jebir çekip gelýär. Mundan öň nerdetiňiz siz? Nerde ýatantyňyz? Kaýsy kuýynyň içindetiňiz? Indi çykyp halky agzybir bolan halky agzyny bozup agzalalyk etdiňiz halkyň içinde. Şonuň üçin watandaşlar näme etmäň gözüňizi açyň. Bular hiç bir watany watan söýgüsi watan nämesi ýok bular namysyny pula satan adamlar. Bulara hiç birine ynanmaň. Bizlere her bir watandaşymyzyň her bir watandaşymyz kıymatly. Hemme şonuň üçin bir-birimize destek bolaly, tizräk şu petisiýany paýlaşaly. Watandaşymyza destek bolsun. Sag boluň watandaşlar.